Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Döwletler Guramasynyň hemişelik maslahat beriji organy bolan Ýaşullar Geňeşiniň agzasy boldy. Gurama bu barada 15-nji aprelde beýanat berdi. Beýanat eks-prezidentiň Ýaşullar Geňeşine Türkmenistanyň ýaşul hökmüne agza bolanyny aýtdy. Şeýle-de beýanat Berdimuhammedowyň Ýaşullar Geňeşine gatnaşmagynyň Türkmenistanyň syýasy, ykdysady, medeni we insan perweri urlarda Türk dünýäsi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmakda goşýan goşandyny täze itergi boljakdygyny aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevral aýynda Aşgabatda geçirilen Halk Maslahatynyň Nowatdan daşar mejlisinde ýurdu dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezifesinden çekilmek niyetini ýaňdytdy. Munyň ideýany ýurtda gysgaly prezident saýlawlary geçirilip, eks-prezidentiň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow iň ýokary döwlet wezifesine ýeledi. Media habarlarynyň çen tutulsa, prezident Serdar Berdimuhammedow daşary ýurtda ýokary derejeli mehmanlardan ilkinji bolup 25-nji martda Türkiýe Döwletler Guramasynyň Ýaşullar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrmy kabul etdi. Döwlet telewizionyna görä şol güni Gurbanuly Berdimuhammedow hem Ýyldyrym bilen Aşgabatda duşuşdy. Türkmenistan noýabr aýynda Türkiýe Döwletler Guramasyna synçy agza hökmüne kabul edildi. Ozal Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi, Türkiýe Geňeş adlandyrylan gurama agza ýurtlaryň döwlet başçylarynyň 12-nji noýabrda Istanbulda geçirilen sammitine Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistana wekilçilik etdi. Bu sammitde guramanyň ady ötküdildi. Synçylar beýtarap Türkmenistanyň Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk guramasyna tarap barha golaýlaşmagyny ýurdun sebitde we dünýäde emele gelýän täze şertlere uygunlaşmak we öz ýaranlaryny gaýtadan gözüne geçirmek synanyşygy bilen düşündirýärler. This organization of Turkic states is a natural for a country like Turkmenistan, right? Linguistically, culturally, historically. Türkiýe döwletleri guramasy Türkmenistan ýaly ýurt üçin dil taýdan, medeni we taryhy jähetden tebii ýaran bolup durýar. Diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert Brius Panier 15-nji aprelde Azadlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Bilermen Türkmenistanyň Türkiýe döwletleri, hususan Türkiýe tarap barha golaýlaşmagyny postsovet giňişlikde Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruş noktoy nazaryndan seljerdi. Generally, this is something that we're seeing, across the board in Central Asia, at least among the Turkic-speaking states, right? Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, and Uzbekistan. Merkez Aziýa ýurtlary, hususan Kazakystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkmenistan ýaly türki dilli döwletleriň ählisi Ukrainada bolup geçen wakaları esewan edýärler. Olar Russiýanyň garaşdyrysyndan has agyr ýitki çekýänligini görýärler. Munyň bilen Russiýanyň awry biraz pese gaçýar. Her bir ýurt üçin partner gerek. Eksport we import uğurlary gerek. Howpsuzlyk ýardamy zerur bolanyny bil waglary ýaly hyzmatdaş gerek. Ýöne egerde sen Merkez Aziýa ýaly Ewraziýa iklimining kalbyna ýerleşýän sebit bolsaň, onu bu zatlar sana has köp gerek. Häzirki wagtda hemmeler öz ýaranlaryny we hyzmatdaşlaryny gaýtadan gözden geçirmeli bolýar. Everyone's going to have to reassess their alliances and partnerships with other countries at the moment. Diýip Panier Azadlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkiýe döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazawstan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň dolu hukukly agzasy bolup, Wengriýa we Türkmenistan oňa synçy agza hökmüne gatnaşýar. Brius Panier'e görä Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly öňkü döwlet başçylarynyň guramanyň Ýaşullar Geňeşine agza bolmagy guram üçin ören möhüm bolup durýar. Gazawstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayew hem bu guramada işçiň çykyş edýärdi. Şeýle-de ekspert Türkmenistanyň Türkiýe, Azerbaýjan ýaly döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösdürmeginiň ýurdun energiýa eksportyny diversifikasiýalaşdyrmagyna goşup biljekdigini notady. Galy bersede bilermen Berdimuhammedowyň Türkiýe döwletleriň Ýaşullar Geňeşine agza bolmagynyň Türkmenistanyň bu ýurtlar bilen has ýakyn we has açyk gatnaşygy bolan umtylşyny görkezýänligini aýtdy. It means that Turkmenistan is signaling that it's much more open and willing to cooperate with this group, the Organization of Turkic States.